Mara vilayetinde idare kärhanalaryň işgärlerinden saglyk kepilnamasyny tawşyrmak talap edilýär. İdara ýolbaşçylary kepilnamany tawşyrmadyk işgärleriň işe goý berilmejekdigini duýdurýarlar. Büdjet işgärleri kepilnamany almak üçin ýüzlerçe manat möçberinde çykdyjy etmeli bolýandyklaryny aýdyp, bu çäre halkyň puluny talap, döwlet büdjetini doldurmakdan başga zat däl diýerler. Fevral ayının başında idare kärhanalar işgärlerden saglyk kepilnamasyny tawşyrmagy talap edip başladylar. Munyň üçin işgärler özlerini degişli saglyk öýlerine baryp, dürli saglyk barlyklaryndan geçip kepilnamany almaly bolýarlar. Köp işgär kepilnamany tawşyran bolsa-da, diňe biziň idaramyzda onlarça işgär henüz onu tawşyryp bilmeýär. Dip marly büdjet işgäri 6 martda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň aýtmagyna görä, muňa kepilnamany almak üçin zerur bolan saglyk barlyklaryna sarp edilýän serişdäniň köp işgäriň aýlyk zähmet hakynyň 20-25 götürümne barabar bolmagy we maşala büdjetine agram salmagy sebäp bolýar. İlki bilen saglyk öýüniň kassasyna 120 manat tölemeli. Soňra da saglyk barlyklaryndan geçmek üçin 20 golay otoga aýlanmaly. Bu otoglarda işgärler göz gulak, gan we beýleki barlyklardan geçmeli bolsa-da bular berjä edilmeýär. İşgärler diňe bu otoglara girip kepilnama gol goýdurýarlar. Olar gol goýdurmak üçin otoglardaky saglyk işgärleriniň her birine 3-10 manat aralygynda pul bermeli bolýarlar. Şeýlelikde adyndan 300 manat sarp etmeli bolýar. Menýaly köp işgäriň aýlygy bolsa 1300-1500 manada deň bolup, biz aýdan aýa zordan güzeran aýlaýarys diýip büdjet işgäri aýtdy. Onun sözlerine görä saglyk işgärleri sorulýan pul bermekden ýüzegren işgärlerde bahana tapyp kepilnama gol çekmeýärler we olary ençeme günläp saglyk öýüne gatnadýarlar. İşgärler näme etjeklerini bilmeýärler. Sebäbi idara ýolbaşçylarymyz hem gysdaýarlar. Olar kepilnama bolmasa, işe goý berip bilmeýäris we işlemedi diýip aýlyklaryňyz hem az çykar diýärler. İşgärler saglyk öýüniň kassasyna geçirilen tölegiň de saglyk ähtiýaçlandyrysyndan tutulmaýandygyny aýdyp, bu çäräniň halkyň puluny talamakdan we döwlet büdjetini doldurmakdan başga zat däldigini aýdýarlar. Dip büdjet işgäri aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada Sewitiň saglygy goraýyş müdirliginden kommentariýa alyp bilmedi. Redaksiýa bu kepilnamany tawşyrmagyň idara kärhanalaryň ählisine degişlimi ýa däldigini hem anyklap bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda büdjet işgärleri synplary awatlamak, täze ýyl bedegleri, prezidentiň portretini çalışmak ýaly dürli maksatlar üçin ýylyň dowamında onlarça gezek pul goşmaga mejbur bolýarlar. Olar bu pul goşantlar üçin käbir ýyllarda müňlerçe manat bermeli bolýarlar.